Geçen asırın 60-njy ýyllarynda türkmen telewizionynyň türkmen durmuşyna aralaşma bilen elbetde adamlaryň arasynda beren turuky, berentligi, dünýä garaýşy kemale getirip başlady. Türlü gowrumdaky ilhalar gepleşipler, halkyň göwünden turup başlady. Güller. Howlymyň içinde bir bölek ýeri gülekdim. Lowurdap açylly bary, birisi kırmızı, birisi kara, birisi mämişi, birisi sary. Şunu kapymyzdan geldi bir mehman. Gelini bär hem gözleri güllü, şol terede otyr gözlerini kırpman, göýäki diýersiň bir suwsuz çölli, bütün ömür boýy zar bolup gülü, doldurýan ýalydy şonuň öwedin. Mehmanym terediýe giýje gözeli, mehmany terediýe giýje gözeli. Owadan gözlerini ertirden märi, aýryp bilmän otyr owadan pellin, goşmasa da süýs şahir warly, bir fırsat sowaýsa gözlerini güllen, goýa güller göçüp etjek ýaly, bakýardy güllere gedek-gedegine, bakýardy nerkese, gyzyl piyony, bakýardy gergine giýje gözlerini. Men gülü de aşyk. Gülü söýýänliň özüne de aşyk. Hem güle bakýan, hem mehmana bakýan, güller hakynda bir ajaýyp pikir aýdaral hökman. Edil diýişim ýaly. İşte de çayın, sözledi gül hakda ajap bir beydi. Munça ýeri zaýalap näçik, pomodora kaýsan bolmaýar. 60-njy ýyllarda ilkinji telewizion dören portretlaryna bizim öýdişine ustad halipalarymyň, rejissörlerimizin, aktyorlarynyň we beýleki tehnik işläriniň işe başlady döwründe ýörete hünärmenleri gerekli belli zat sorunu sünem şol ilkinji ýyllarynda işe başlayan ikinji rejissörleriň biri Pomod Kakajanow. Pomod Kakajanow 1935-njy ýylda Maretranyň goňrawatynda dünýä ýenýär. Ol 1963-njy ýylda Moskwanyň Lunacharskyny teatral institutunda ýörete kino we aktyor rejissör hünerini tamamlaýar. Ol okuny tamamlan wadyna gönden-göne ilkinji telewizionynyň ýaýylma göýgöş pursatlaryna gatnaşýar. Özüniň bir näçe gepleşikler bilen tanyp başlaýar. Şahirligiň çyn bolýan bolsa, sönüp ýanyp, ýene sönüp ýanyp git. Insanlyk ýargydyň çuň bolýan bolsa, gara ýere çümüp git. Hem akyl ber, hem ýylyňdan akyl al, kitapdan del, gara ýerden akyl al, alan zadyň demiň bilen ýakyp al, soň ýene de ýeriň süýdün emip git. Dağ ýoluny, çöl ýoluny belet bol, dağ ýoluny çataçmaýan polat bol, çöl ýoluny tirkeş bulut bol, teşne görseň dodagyny damyp git. Yol agyrdyr, müň ýanylar öçüler, bagtly ýollar, kıyınlyk bilen geçiler, ýeli ýygyna şaglap gitdi geçiler, sen öküzdek ýeli garşy aňyp git. Bagt paýlansa, 3 baýlyg ilki al, algap baryp, saglyk bilen erki al, ýany bilen çuwal gülki al, soň tapylar, galan zada zaňyp git. Dost paýlansa, eber diýip gyssanma, alaňdan soň gysgaltma hem gysgalma, dilegesse, gözleriň hem gysganma, birin merde, biri bilen oňup git. Ha çaryk giy, ha çokoy giy, telpek giy, farky ýokdur, giyseň bolar erkek giy, ýöne göle şyppallama çepek giy, aýna gonyşly ädik ýaly doňup git. Sorasaň aýdaýyn, kıyamet nedir? Erkekler ownasa, kıyamet şodur. Her başy telpekle, goýmagyn kadar 5 telpegi bir kıyınaca daňyp git.
gözelliği, sor bağrına öykönme, söyülsen söy, söyülmesen söykönme, söýgü hem goşgydyr, kişe öykünme, öz möhrüňi, öz ködüň goýup git. Yeňip ýaşa, ahyrdaýyň, başdaýyň, tomutdaýyň, ýazda güýzde gyşdaýyň, söýgüňdeýiň, gaýgyňdeýiň, işdeýiň. Bir ogullan yeňirip hem yeňip git. Yeňsin ogluň, dil bilen näl iş bilen, sen käwere, has ýitiräk huş bilen, ayak dälle, parasatly baş bilen, yeňse ogul, gözüň rahat ýumyp git. Gözüm türtüp, merhum enen alnyna bir ağlatdym. Inni beri ağlama, öz balaňy eliň bilen jaýlama, nobatyny mele ýere sömüp git. Dünýä gelmegiňde nobat ýagşy. Ýene ölmegiňde nobat ýagşy. Mendiňe bir zatda nobatda garşy, dosyny üstlän çağın gonyp git. Başarsan köplüğün içine garış, tanışdan dost tutun, ýatlardan tanış, Jiguliň içinden gözleme durmuş, köplük bilen avtobusa minip git. Köpelsin öýüňde ýürekdeş mihman, ýary işi bolsun, ýarysy daýhan, elbetde alymym, şahirim hükman, üýşüp çaşyp, çar tarapy eňip git. Şeýle dostlar bilen getden bir sellim, yetersin iň uly matlaba çenlim, gadamyň giýinden ur, entekler ellim, kol öňdeli, ýaşakyna dymyp git. Haly wagtyň meňdemegin kilimi, bir wagtyň gyssanmagyn ölümi, öçen wagtyň öýkünmegin çilimi, içi közli ojar ýaly sönüp git. Ýene bir söz, magtanmak del, öwüt del, mazarymı daş oturtmak sargyt del, mele ýeriň astyna da daşgyt del, bakylyk şol daşlara siňip git. Hamad Kakajanow bilen meniň ilkinji duguşum 1988-nji ýylda boldy. Şo işe gelen döwürlemizde Hamad Kakajanowyň şeýle uly gowrundy gepleşikler taýýarlaýana gözli şaýat boldum. 1988-nji ýylda Türkmen telewizionynyň Şagalar bölüminde şeň üçin körpeler gepleşigini taýýarlamaga başladym. Şonda ben Hamad Kakajanowyň uly gepleşikler taýýarlaýan pursatlaryna şaýat boldum. Yine program ýöreýtäşi korporat gepleşigi taýýarlayan pursatymyzda Hamad Kakajanow ýöreýte bilen ustudiýamyza gerip, bilen özümiz alyp başlamady, egin başlamady. Ondan bir höýre gepleşmeden faýdaşygyny, sözlemeden taýda görnüşde bolmalygyny maslahat berip, belli rejissör hem aktyor Basim Urwanow bilen birleşýän pursatymyzda şo bilen aramyza gerip gepleşiklerin taşy görnüşini nägerek faýdaşdyrmaly. Söz bilen bir gepleşiň önneki böleklerini maslahatlaşmanyň peýgormezdi. Ýani şeýle ajaýyp rejissörler işleşmek baňa ören ýakynlyk boldy. Özüm bir ulur gepleşikleri taýýarlamagy maksat edýärdim. Ýöne şo gepleşikleriniň ýanyna Hamad Kakajanow soraýdy. Ham gowulaýjakdy diýen pikir özünde döretdi. Şoň üçin Hamad Kakajanow bilen maslahatlaşmak meýser etdi. Hamad Kakajanow öz taýýarlayan gepleşiň taşyndan men hem hukman kömek ederinen ýa şu ýardymda taşyn şeýleň dünýäň atdy gepleşik ýa-da bagty ýoldaş gepleşigi ýa-da onu bir näçe görnüşden ibaret telewiziýaşikleri taýýarlamak netip etdi. Hoş getirin canım Ali,
Söydüm seni, söydüm ağır. Ağıtıyarım seni gali. Söydüm seni, söydüm ağır. Ey karağım, ay karağım. Sana bağlı yürek bendim. Söydüm örtünüm kösünüm. Söydüm örtünüm kösünüm. Dilimde koşku yasanım. Yüreğimde aydım ağır. Ey karağım, ay karağım. Men bilmelim kimlalın men, bilmen kimdey hıyalın men, bilmen kimdey hıyalın men. Ey nâli beden yüksü danıp koydum ağır. Ey karağım, can karağım. Şol döwürde işä beren purtatmamyzda Umut Kakajan hakynda gurrun çykanda telewizionyada köp ýyllaryň dowamynda işän ýaderli, Kur'an-ly filan söhbetde şol otyrkak bir zat aýtdy. Kerim Kur'an epetiň ata we oğul atdy, telewizionyny rejissörlük edipdi. Şol rejissör edýän pursatynda şeýle bir işim köpdüğünü bilip diýip Umut Kakajanow ýörete ýanynda gelipdi. Şu biziň telewizionyna gatnaşan ähli aktyorlaryň eýin başlaryna herinzam berip şolary oýuny taýýarlamaga giňden ýardam beripdi. Şol ýardamda ýaltanmada rejissör ýanynda bolsa, eretde teňir bir işini süpünösser, ben arkaň uly etpesden aç berip şonda maslahat berdi. Ol şudan näteňe näle? Tok. Öz aklymdan ber, näme boldy saňa? Dur. Sen nire var ya? Men? Ha. Men mi? Oğu sen. Mene içege mi demek? Doğru. Sen yeni içirgem idan yani seni men taşlap gideymerim kendi korktar. Yani koy verme. Koy verme. O näme boldyka? Ýaňjada tagat ýalyl. Ýaňky baýyş ýönelgi gyýgyran näler? O nedük çallyka? Takallar sana näme bolýar, näme yaramajak bolýarmy? Ha? Näme diýdin? Ay ýok. Saga datym dermi? Ýaňky ýönelgi jakyrdan derler. Men yaramajak bolýarmy diýen. Men mi? Oho, sen näme bolýar? Indi menin senden başka kimim galdi? Men sana teretmem. Kime tereteyim? Herin dünýäň aty gepleşigi aşak boranynda Umut Kakajan rejissör bilen göndüm ony maslahatlaşmaga ýüregime dugdum. Dowurdan hem ikinji haýlan wepalyk temasy, elbetde wepalyk tema has bir giň dünýäni özüne alýar, watana wepaly bolmak, öz ene taňa wepaly bolmak, başgadan hem hasyň söýüge wepaly bolmak tema has giň bolan soň bir wada şowul gepleşiňler, şowun hemem bir ilhalar gepleşigi bolmagyny arzu etdim. Şoň üçin Umut Kakajanow belli rejissör bilen ýörete ýanyna maslahatlaşmaga bardym. Şol işiniň şeýle başaga oturup işe oturunyny garamazdan meni ýörete ýanyna oturdum. Ýörete edebiýatymy görüp barlap şorýary okak gördi, ýerden ýörete bellik beretdi. Kendidi men ýanyma ýertireldi. Sebäbi şol meniň ýalan edebiýatymy ýanyna alyp gedip özüniň rejissör nazariýaty bilen edebiýatyny düzdi. Edebiýatyny ýertirip getirip seredemde dogrudan men täk meniň şowul etpeşklere ulur taýýarlyk görmeligimi ýaşdatdy. Umut agam taýýarlady, şeýle edip taýýarladyk.
İlkinci gepleşkem soğul bolup çykdy. Hommat Kakajanow şular ýaly gepleşikde berýän soraklaryň görnüşi, galyda adamlaryň çykýan adamlaryň häsiýet aýratynlykları,oluň tolundurjy pursatlar döretmegi, haçan şeýle pursatlar dörenne gepleşip gowy dinlenýändigini aýdyp soraýar maňa bir durmuş görelýän görkezdi. Eretde bu meniň üçin mektep bolup başlady. Erete gepleşen ýany bilen ýeni-de bir soraýary, buly görnüşdäki gepleşik açmagy matlagat göremde men diýdi seriň ýanynda bir iş yaşmagy teklip etdi. Eret Hommat Kakajanow Ferres soru işemek öýräni ýakyndy. Hommat Kakajanow diýen adam öýrän talap berýär. Onun talabyny ödemek elbetde bener ýaş, ýa-ni işe başlan bir gepleş taýýarlaýjylara ýegin düşenokdy. Şoň üçin bagtýody tatdy, täze gepleşip döredi. Edebiýatyň bir talap edýän zady bar, şu aýdyrjak bolýan pikiri, ýa edirjak bolýan hereketi gurrumy gönmerlerden gapdyrlaýyn, sefer gönüşde beýan etmegi höwret ýa-ni aýratynamşy milli häsiýetlenmeli ödünde jemlemek biziň ifade böyle pemedi düşündürüyor. Şoň üçin sonsa paýlyk bilen düşündürmek diýilen düşünje denne hukman ýanynda bolsun. Allah'ın çağı sulara kara bulanca menin ballim baldan der piyala tiyatandan der balam aslin toratan asli qızla gülden der Allah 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 ne huve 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 ağaç ağaç kare aratından suva kare kenar için farkı yok ikisinin dünya kare ayrere can lere cane aydın lere cane Mawtumul etrafyndaky summurna malaraty ýörete. Soparnygam epesiýelerin dowamyna biziň terýeýlerimizde ýyzderli tomoş etmek, nesibet görüp otursak, Hommat Kakajanow halifamyz şonu ýörete öýdi. Ýazgy edipdir, rejissörlük edipdir. Ol ýazgy bir film görnüşinde türkmen durmuşyna şeýle bir täsin, bir ýatda galyjy, onu da bir höwes bilen tomoş edilýän gepleşik. Gelin moncagat oynaly. Gelin moncagat oynaly. Kızım moncagat, moncagat, Yok moncagat. Aktelpeğin garýalak, töwerekde barýalak. Barın aydın şol ýara, meniň göwnüm zaryalak. Meniň göwnüm zaryalak. Akıl moncagat. Heziptir, elim pıçak heziptir. Alyaňa kırmızda da görkümlere neziptir. Görkümlere neziptir. Kıyılar yaşıl moncuk. Ak tavuk, ala tavuk, seher gıygırıyan tavuk. Ben yara näme diýdim, yar ýüzü menden sowuk. Yar ýüzü menden sowuk. Beýler tarmonçuk. Ay edin hoş gece, yar gojagy boş gece. Yarım onunla men munda, arman aradaş gece. Arman aradaş gece, arman aradaş gece, arman aradaş gece.
kanca ayırdılar, yürekten höyün yarım, dil bilen ayırdılar. Ahımmal, ahımmal, aha aha ahımmal, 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 aha aha ahımmal. Ağaç başından ağrım, düğünne intidarım, öldürtürler, koyturlar, şoloğlan tövür yarım. Ahımmal, ahımmal, aha aha ahımmal, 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 aha aha ahımmal. Gayra gayralı göğnüm, peykam yaralı göğnüm, gülüp oynap şat olmaz, yardan ayrılan göğnüm. Ahımmal, ahımmal, aha aha ahımmal, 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 aha aha ahımmal. Kızıl gül oymak oymak, var mı didardan doymak, ola namardın işi, köyüp tergerdan koymak. Ahımmal, ahımmal, aha aha ahımmal, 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 aha aha ahımmal. Şungur kuya daş atlan, çümer gider edeceksin, yadillere kıyversen, yiter gider edeceksin. Ahımmal, ahımmal, aha aha ahımmal, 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 aha aha ahımmal. Şol folklor dörüzüp toponun çıkışının bir ayretin üýtgeşikliği, bu taýda çykyş edýän gatnaşçylaryň ökümler ýerine ýetirşi. Şol folklorda çykyş edýänleriň ýakynrak görnüşleri onu ökümler ýerine ýetirşi. Täzen pursat döretler. Bizim ýaşamadan, sağlamadan şonu kabul etmegi, şo ussatykdan habar berýär. Ýadylaň aýşýary maňa da şol her ýeriň aýagyna tädir gepleşik taýýarlanýan döwrüne öz başyma ýöre tawr tädir gepleşik taýýarlamak taşyrly şonno gepleşik taýýarlayan pursatymyzda ýa-ni ýazga başlamaka hommada bir ýerden peýda bolup geldi. Teýdip bir wada ýazgymy saklamak haýyş etdi. Kaknada goýulan bedegleri aýratdan gözlerini geçirip bedegleriň aldyga edýändigini, bedegler ýene-de şeýrek zatlary koşmaly gelip maslahat berdi. Şonda men gözetdirdim hommadaga toru ýary agyr gepleşiklerde onuň bir gözellik diýen düşünjäni beden hasam işap beren adam gözellik diýen düşünjäni şotada bir gaýratyn suwud etdi. Gözellik diýen düşünjäni hasanam benim bir taýýarlayan gepleşiklerinde has aýdyň ýüze çykýar. Nam saçyn bir ýeke masal göreli, görämäge şu bagsy aýdym aýdýar. Şu bagsyň aýdymy näher edip adamlar go kabul eder edip borka. Ne şu sowala hommada köplenç jogap bermäge çalışýardy. Olary bagsylaryň oturýan ýerlerini ýetmiş bir görnüşe getirip, şu görnüşiň hasam süýjär, ýene bir görnüşler tapyp, şu bagsylar aýdym aýdanna bir hem bagsyň hem görnüş taýdan baý bolmagyny gadanýardy. Munyň öýden önden göni gözellik diýen düşünjäni kemale getirmek üçin hem insanyň öýünden kaly gözellik, ruhy berentlik, bilen dünýä garaýşylygy talep edýär. Ýere tommut agadaşlaryň bardy biri begendiriýe gal berdi. Onuň bir näçe şagirtleri ýetişdi. O şagirtlerim hommut aganyň şöý gadyrlan gymmatly maslahatlaryny mutama öýlerine kabul edip, elbetde uly gepler taýýanlar, aýry gepler taýýarlajak bolsalar, maslahatlar şartlar hommut agada ýadym ýaltanman, şolaň etjek bolan geplerini öýlerine beter begenip, bulara şolar ýary maslahat bermäni kıyın görmýärdi. Ayanın nevi bellidir, gözüm ummati, kölyanın bellidir. Deli kömür dayandı, yoktur dünya kınandı, sağlığın dayandı, keryanın bellidir. Ever karı, ever yana, sıkılmazarım yapaç.
bir kaplağını mehek bağız bir yanın bellidir. Dünyayının muratı atağı direğidir yani. Arvanayının kuvatın av nerhanına bellidir. Bolsam kandan halasam yaradan tey kuş paslı, ey kuş paslı. Maltım uli ihlasım yaranın bellidir. Bellidir, bellidir. Mantım uli ihlasım yaranın bellidir. Şeýle eýrinsiz rahmeti talep edýän gepleşiklerde Hommod aganyň şeýle uly rahmetlerini tiňendigini aýtmak, bile ören ýakymly Hommod agaň taýýarlan şol konsertleriniň köpüde häzirin bilen aýlymamyzda tomaşa edýär, baýdyrjy bolan umtyrşy görýär. Mirat teleýälymynda ulugy urumly gepleşige taýýarlaýan pursatymda wagtyň geçmeglen Hommod Kakajanowy göndün göni ulugy urumly gepleşige berkitdiler. Şonda bir men bir gaty begendim, şeýle talapkar, zeki adamlarla işleşmek her insan üçin ýakynlym kadýan. Belli rejissörimiz Kadir Rahimow şo bir gelip egerde Hommod Kakajanowy işlejek bolsaň ören talapkardyr, ören taýynlykly bolmasaň talaby güýçlüdir diýse, hakykatdan bir wagda men şonu az gaýdan tamam men Hommod aganyň berjek maslahatlaryny öň eşdem soň men işlemäge höwüzek boldum. Hommod Kakajanyň bir esasy ýerinsiz talep edýän zatlarynyň birim bolmata etsenlik gepleşik taýýarlaýjydan köpräk okumagy talep edýär. Nuskowy edebiýatymyzyň häzir zaman şahirleriň eserlerini galyp etse dünýä edebiýatyna köpräk unsur berýär. Hakykatdan Hommod aga sözüni suwd etjek bolup maňa ýerite bizim dana tamaz Mawtumul Pragynyň kitabyny şowatmaga sowgat berdi. Kitaby Peşwat ýanyndan aýyrmagyň aýratynam dünýä nuskowy edebiýatynyň wekilleri bilen eserlerini terjime edilen eserlerini okumak maslahat berýärdi. Ewa men Hommod agaň öýüne barmak maňa meýser etdi. Şol öýüne baramyzda tutuş jaýynyň diwarlary kitapdan doluken. Görsem men örer alokanyny şonda göz ýetirdim. Ol öýe gelenine gönden göni işden gelen wagty şo kitaplara gümra bolup dynjalýardy diýip görürüm gören hedem ýadymda. Ende soňa waka men şol çekereşikli soraw jogaply şowhun gepleşikde taýýarlayan wagtymyzda onuň gapdalyndan ýene bir telewiziýa açmagy teklip etdim. Hommod aga men bir uly ýaşdaky adam biraz men telewiziýa açdym. Agyr şaýmet zady bir değişipdim wagtydy. Birat edebilsem men hem gapdalynda ýaýdan da asfer gepleşigi bir ýerim gowundan turýan gepleşik ederdi. Şoňa maslahat berim, maňa kän gapdalynda ýardam berýärdi. Käwotdur kädeşimin değişerdi. Sebäbi meňem kakam gady Hommoddy bärde rejissörüm, Hommoddyň owada da Hommodyň owly ýadylar işde değişip Hommodyň owly sebäbi bile tirkeşerdik bile ýörete türgönüşleri öderdik, ýörete gepleşikler taýýarlanan ýerimize baryp suksetçekler bilen işleşerdik. Şonu Hommod aga ýanymda dama şory aly talep ederdi. Häsiýetdeme seni pursatlamaz seni şu barmagy bilen düşündirip talep edýärdi. Bu ortamaga bir durmuş mektep bolýardy. Taýýarlanan gepleşikleriniň suňmal bolmagyna uly täsir edýärdi.
döwürdeşlerim, şahirleri, ýazgylar bilen ol gatnaşyk edýärdi. Olaryň goşularyny ýörite ýazga geçirip, olary ýörite şekiller bilen bedäp, şoğudundan goşgynyň hasam täsir bolmagan gadanýardy. Kerim Uran Epeýsingem ençeme goşgusyny häzirki wagtda telewiziýanyň arhivlerinde de saklanýar. Dokuz öýli bir goýunyň maşynyny gijesi günnüýdi ala ýazdyk biz. 5 oýnama ýakyn oglan gyýzdyk biz. 6 gerçek 11 telbin ýazdyk biz. Gatyşyp oýnardyk görüp gaşdyny, gatyşyp oýnardyk topu-topory. Hiç saçan bolmanyny bizde oglanlar topory gyýlar topory. Emma 41-njiň ýanary ýuny bölüp gitdi we iki topory, telbin topory çölle galdyryp gerçekli topory türüp topory. Görüp gatylmaly oýuny oturup, görüp topulmaly oýun maşlanyny. Şondan märi iki ýuny oturup çölümde üçüncü ýuny maşlanyny. Çölümde başlanan jowdal tomuz, tokoyda başlanan gowgal tomuz, görüp duran moldan bütün dünýäni çölüp ber şeýle bir sowal tomuz. Nirede gelip diyor gerçek topory, nirede gelip diyor edidim ağam, emma tomuz jogap bermedeni geçen buňyň üçin goýmylany. Şeýle bir dymykdy tomuzun maşy, sadaklaň pürde ırgyllana akdy. Uruş eýem tamam bolanam bolsa, ediler Berlin alanam bolsa kim bilýär dünýäden habarmyz ýok. Kimde kim kalhoda adyga üstü. Şolam getirirdi gadet jurnaly, bilen goýumyda gelip ýetýänçe gadetler geçerdi 40 günlük ýol. Senin ağaranyňy, çalyňa gurban, emma kän kösensiň eýdiýomar. Argylla uğrağında kuyun maşyndan biz senin ýygyňdan galardyk garap, haçan ýetip haçan gelerkäň diýip gözümizi ýolladyr halymyz harap. Garardyk ýygyňdan garaň ýetýänçe, sen bolsa barýansyň şol öňküň ýaly, bilen goýumyza gelip ýetýänçe her günne asardyk 40 gelek bar. Ahir çödüler palyňy gwaly, senin diýdaryňa ýüzümiz düşür, äsem mükəm ýa-da ätmesem mükəm diýip gelýän gowra gözümiz düşür. Bir put gaýet bilen näçe sany hat, gütülät gülnäriň öňüne düşür. Gaýetse ýazýanym ödüm demedim, ýene paýlaýanym ödüm demedim, buýuşluňa bir tahyýan bar gülnädim, buýuşluňa bir düýäň bar gülnädim, ene bary gelin bary gyýdy bary gülnäriň daşyny hümer, hat bar diýseň, müňmir damar tartyllar, emma sanryanlar başga bir damar. Emma sanryanlar başga bir damar. Ol damar pinhan bir gorkyň damary, hat diýen zat ýarylmadyk bir garpyz, ýaryançaň bildirmez, şodur ýaman. Meňde şolar hemmetiň patsagy, bildirmez adymy, süýjümi, esi, şol agyr ýyllarda gadetçi bolmak agyrda zoralar, agyrda. Bir tarapyň adamlaryň agasy, bir tarapyň adamlaryň hormaty. Her wagtda her möhre eliňdegenini goýa bomba bolup ýaryljak ýaly. Buýuşluk jamal, buýuşluk taňa bir hat bar. Ol hat arkanlygyna ýykdy jamal. Buýuşluk gowhur, buýuşluk taňa iki hat. Gowhuryň ýüzüne çaýylly gowhur, biri doganyndan, biri ýaryndan öwserini ýüzi, menem öwser. Tumurjan taňa da üç burçlyň miri, ol hat tumurlady tumur zoramy. Sarajan taňa da 4 burçlyň miri, emma ol 4 bukdy, bir sara. 8 ay yol ýören 8 bukçy hat, 5 gelini güllürdi, 3 gelini ýykdy. Eridimiň mehersiňen gökçi hat çykdy meniň ýadymdan çykdy. Tutuş bir gijeläp ýadymdan çykdy. Bir ýyl 5 sepdelep garaşan hatym, ýylyň 4 paslyndan tomusdan güýüzden, ýazdan gışdan dilep soraşan hatym. Ulyn gije 3 soramy gojaklap, aglap çykdym. Ertirden soň okudum. Bukçanyň içinden gökçi hat çykdy. Ýüzünden 3 ogşap algadym çöle, näme üçindir şunyň ýaly pursatdy adam ýer gözleýär çöleden çöle. Diýerler agynyşdan aşaryp 5 saat gürleşdim, edidim. Gülnädim, şu günler iými halalyk. Abaronna bolýas ýagdaýlar ýagşy. Valday galasynyň tokoýlugyny şahir bilen bagşy dinleýär bagşy. Seliger köýleriniň kenarlaryny 3 saat ýanglan türkmeniň sazy, 3 saat ýanglan sahyň owat. Birden ýöne patifon röýdäými,
waq edil sahynyň ödülegi. Patifonu dinlesegem tesini bilýänsiz, bugun bolsa sol bagşynyň agdyna çay tutup gaýşarlyp oturdy edi. Bizim oğlan bagşy diýip ýörenmiz, bir garşy takgally adam ekeni, soň görüp otursak gyşynmasyna aşgabatdan çykyp gaýdan eken. Onlap ýer kümeleň içinde ýarym ýyllap aýdymaydan eken. Şondan mer takgal firmadan geçen, derin tüpürmäge degmänler eli, muny gurrun meren sahyň dili däl, ýanymnak alçak şahyryň dili. Şahyryň adyna Gara diýdiler. Soň görüp otursak Gara Seyitli, Eýnekliň adyny Sora diýdiler. Sorap görsem olam resmet deyip. İriydini okulanını deyipler. İriyd ödün kumdadır neytti. Deyiplen köpüsü tanışbey. Mektepte kek ödün milyen gülnedim. Ya tuturduk şahirlerin koşkusun. Dine 2 şahir şıgır okudu. Tanımağa yetişmedik başka. Dine sol ikisi şıgır okudu. Bağışem 10 tane aydım aytti. Onu yansadı yer kümenin divarı todan turdup aşaklığına gayt. Beýle ýanymda düşdi snaryad. Ýene de hüjüme başlady wagşy. Ine şondan märi 2 hepdedir sade diýip goýdy. Başga bir bagş. Şol bagşynyň sesini semetmek üçin seniň ediýiň hem girdi hüjüme. Şu haty akopda ýazdym gülnädim. Ýary özüňedir. Ýary edin. Edime okap ber bagşylaryň. Başga ýerin özüň okugan özüň. Arkaýyn mol ýeňiş bilen bararyn. Hakkıyadan kütüzerden geliyor. Mudaga bütün ömrüni halipalyk mekteğine bagşetdi diýsek dogry bolar. Ol diňe bir işde durmuşsa da benim halipamyzdy. Onu oturunno bir şeýle bir durmuşy maslahatlar berdi. Halipalyk ýolun ýöredirdi. Mudaga bütün ömrüni şu adamlaryň akwalyna, olaryň geljeğine, olaryň bir döreçiligine bagşetdi. Ol diňe bir özüniň öwren goýan şeýle terjihlerine dayanmakla çäklenmän ödölerim hem uly tejribe toplamy barada köp arada eden insan şoň eden işleri, onuň beren maslahatlaryny käwagt ýa-da ine şu günlerden beri şol Hommat Kakajanow ýaly ajaýyp halipanyň şu aýdana bile durmuş ýörelgi bolýar. Men bir goloýda oturkam Hommat Kakajanow halipanyň ýatdanda bir şeýle hetirleri kagada geçirdim. Ulus zatdy ýan bermedigen tanny durmuş mektebide kämil boljaga sungoda baş edip ömür kerwenin ýetinadar bilen garap geljegi dursasypdy. Sungoden ozakda tığınıpdy ägirtlerin kesbine ulgamany şagirdlere paýlapdy. Şeýde nur enipdi keşbine. Habarladyň o aýdan jamydan herärinde Praga baş egipdi. Çepertedi taraşlapdy dili bilen ursagyny ulgam bilen egitdi. Giňdi onuň ulgamaty ýaýlasy. Ýaýlasynda güllüň ýetibar koram. Ol güllerden çemen bolup şagirdler ýatlap ýörler. Şundan baş egip turup ýagşydan atgalardy ýa, Mudagan bile goýkydan görüm görelleri, işanlygy, tutan ýerligi, talapgarlygy bile şunem durmuşda ýetaty ýol ýörelgi hyzmat edýär. Şeýle halipalary ýatdama giňin küçülükler döreden, şeýle bin halipa şagirdlik ýoluny giňden ýol açan gahrman arkadaly gahrman herdarmadyň janlary sag, ömürleri uzak, döwlet ähmiýeti işleri elmedama prowas boldy.